Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegi başlaýar. Şuň hormatly prezident bada Serdar Berdimuhammedowyň Umra haja depdesularyny ýerine ýetirmek üçin Saudi Arabistany paşalygyna 2 günlük sapar başlandy. Döwlet başçylygyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine saýlanyp, daşary ýurda ilkinji saparny İslam dünýäsinde keramatly saýlayan mukaddes ýerlere amala aşyrylmagy bellälikdir. Hormatly prezident bada Saudi Arabistany paşalygyna uğramak üçin ýer bilen paýtagtymyzdan halkara howa menziline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziline döwlet başçylygy Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatarlary, harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary, Akyl vilayatynyň we Aşgabat şäheriniň häkimleri uğratdylar. Bu ýerde Türkmenistanyň müftisi hormatly prezidentimize ak ýol ardy etdi we Muhammed Peýgamberiň watanyna eçek ziýaratynyň kabul bolmagyny dilek etdi. Ey Allah'ım özüň ilkin saparyny külli musulmanyň ardy bolan mukaddes Mekke Medine'den başlap hormatly Hajar Qadam döwleti başlanýşlaryny dowam etdirýän garaşsyz hem de baky bitar Türkmenistan döwletiniň belet merkezi prezidenti hormatly arkadaş serdarymyzyň hem de özüň durmuşda toplan baý tejribesini bütün halkymyza halip bolup duran Türkmenistan gahrmany hormatly ýylaşlymyz hormatly Hajar Arkadamyzyň zanlarga başladyk ömürler uzak bolup özüň olar hemişe görünmez beladan beterden howpdan hatardan aman saklap ýylyrt bahil alyp baran işlerinde rewaj eyle. Ey Allah'ım hormatly arkadaş serdarymyzyň halkyň arkadaş zamanaty ýylynyň bu märek gününe hormatly Hajar Arkadamyzyň bereketli ak patalary bilen mukaddes topraklar bolan Mekke Medine niyet edip has adatyn berja etjek hormatly arkadaş serdarymyň has adatlaryny öz kerem derejesinde kabul eyle. Ey Allah'ım hormatly arkadaş serdarymyzyň ol mukaddes topraklarda berja etjek has adatlaryny halkymyň awyrlygy, ýurdumyň awtudalygy, döwletiň haty güllap etmegi, hormat Hajar Arkadam hemmişe bilet başynyň aman bolmagy, hem-de ýylyň bilen uly anam ödünmek üçin etjek dua dilen öz kerem derejesinde kabul eyle. Ey Allah'ım mukaddes has ibadatyny arzu eden ähli ýerleşlerimizi de ol ýerleri ziyaret etmek nasip eyle. Ey Allah'ım hormatly arkadaş serdarymyň başçylygynda has ibadatyny berja etjek türkmen toparynyň etjek ibadetlerini öz keremler kabul edip sagıp aman gelmeklerini nasip eyle. Allahümme cal haccan mebrura ve sa'yen meşkura ve zenben mağfura. Amin. Ya Rabbil alemin. Soňra arkadaşly serdarymyza Umra haja depdesularyny ýerine ýetirmek üçin mukaddes Mekke Medine eçek ziyaratlarynyň kabul bolmagy dilek edilip, ýolunyň ak bolmagy arzu edildi. Arkadaşly serdarymyz bilen bilelikde bir çorda keramatly toprağa ziyaret etmek üçin ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna we Aşgabat şäherine wekilçilik edýän hormatly ýaşullaryň ak ýyňaşy enelen ambarýanyny belemeli. Ziyarata barýan ýaşullar we dili senaly eneler öňü bilen arkadaşly serdar bilen bir çorda mukaddes ýerlere gitmegiň özleri üçin beýik mertebe digini atadylar we bildirilen hormat syla üçin hormatly prezident da tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar we arkadaşly serdarymyzyň ziyaratynyň kabul bolmagyny beýik bir bardan dile getdiler. Arkadaşly serdarymyz ziyaratyny kabul bolsun. İlkinji saparyňyzda bir musulmanyň bir beýik ýerinden başladym. İşiňi Allahyň ordunda. Ýaşlar gaty begeden nursun eden işlemler. Birem şeýdip şu sapara alyp geldim. Etjek ştaýdaky doga dilenleňiz hak dergahyny kabul bolsun. İlimize, günümüze, vatanımız üçün etjek ähli dileýärimiz Allah dergahyna kabul bolsun. Hajar Qadamda da, arkadaşly serdarymda da ähli ýaşlyň atyny kabul tagryk gaýdy. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly arkadaşly serdarymyz näme bugün haç faryny berja etmäge Mekke Medine'e geldiňiz. Näsip bolsa haç farlaňyz kabul bolsun. Tagaman haç farlaryny berja etmek meýser etsin. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Halkymyzyň daşdöwrüňizi hazam jebesleşip bundan beýanada ýaşullar bolup bizem siziň alyp barýan syýasatyňyz halkymyza düşündirmekde diýman janaýman zähmet çeker. Näsip bolsa hal ýurdumyzyň gülläp ösüp barýar. Bundan beýanada hasyň ýolbaşçylygyny gülläp ösjekdigine berkilen ýer halkymyzyň arasynda düşündirýär işler göçendirir. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, belent başyňyz aman bolsun, ziyaratlaryňyz kabul bolsun. Hormatly ulma serdar ulma ziyaratynız kabul bolsun. Biz inelere de şu wagtda bir peşkeş bereniň üçin ömrüňiz uzak bolsun.
Bizim hem şu bir umra haçı pardamada yıllar boyu yüreğimizde besleyen arzumuna nisip bolsa şu pardamada bir jay yetjegimde. Şonuň üçin hem de ören Taňry ýatgatyny aýtýar. Ýene bir gedek ählineleriň ardyndan ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, ziýaratyňyzam kabul bolsun, mehriban arkadaş herdarmy. Hormatly arkadaş herdarmy, ziýaratyňyz kabul bolsun. Bizim gürek arzuwlarymyzy yetirip näbidem şeýdip haç bardyny ýerine ýetirmäni alyp gaýdanyň üçin Taňry ýalkatyny tüýsürekden Taňry ýalkatyny aýtýar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, halkymyz agdy bir bolsun, arkadaş herdarymyz, hajar kadağımyzyň jany sag bolsun, edýän işleriňiz hemişe rewaçlyklara beklenmegini tüýsürekden arzu etýär. Taňry ýalkatyny sag bolun, kabul bolsun. Hormatly ýaşullarymyz, hormatly enelerimiz, kaç ziyaratlarymyz kabul bolsun. Ya bu nesip bolsa käbä ziyarat eder, etjek doga dileglerimiz kabul bolsun. Erten nesip bolsa Medine şäheri bar, bu taýda Peygamberimiziň ýatan ýerine ziyarat eder, oňarda da etjek doga dileglerimiz kabul bolsun. Benim näsil bilen kaç ziyaratlarımız bilelikde geçirýärmiz. Menem ören begenýän şonşy gelen üçin gollaryň üçin köp sag bolun. 4 saýada goly uçuşdan soňra hormatly prezident bilen uçary Saudy Arabistany paçalygynyň Jidde şäheriniň halkary howa menziline gelip gony. Howa menziline belent mertebeli türkmen mehmany, Mekke welaýatynyň häkimi, Saudy Arabistanyň paçasynyň geňeşdi Khalid bin Faysal Al Saud beýleki resmi adamlar bilen meherli garşyladylar. Jidde'niň halkary howa menzilinden hormatly prezident bilen uly kerwany İslam dünýäsiniň ruhy paýtagyna mukaddes Mekke şäherini urdy. Bu mukaddes şäherde biziň eýamyzyň 570-nji ýylynda İslam dinini esaslanyrjy Muhammed peýgamber dünýäge indi. İslam dinine görä Muhammed peýgamber iň soňky peýgamber we Allah Tagalanyň resuly bolup, oňa mukaddes kitap Qur'an indirildi. Mekke ýylla milionlarça musulmany kabul edýän halkara ziyaret merkezleri, şu ýerde mukaddes şäheriniň ýüreginde dünýädäki iň uly esasy meçit Al-Haram meçidi ýerleşýär. Hormatly prezident Hoda Serdar Berdimuhammedow Saudy Arabistany paçalygynyň din wekilleriniň uratmagyny ýakyna ýerleşýän Al-Haram meçidine bardy. Mukaddes Al-Haram meçidini döwlet başçylygy we Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary öýle namazyna durdular. Öýle namazyny okap arkadagly serdarymyz umra hajy üçin ähli desurlary ýerine ýetirdi. Döwlet başçylygy bu ýerde Käbäniň daşyndan Hajar al-Aswad gara daşyň sag burçundan başlap 7 gedek aýlanyp togap etdiler. Mukaddes Käbäniň daşyndan 7 gedek togap edip aýlanan wagtlaryny hormatly prezident bilen beýik bir wara doga dilegler edip türkmen halkyna ýetilen rızkyl bereketi, halkymyzyň bagtýarlygynyň we rewaçlygynyň, ata watanymyzyň asudulygynyň we awadançylygynyň bähwidine berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne amal aşyrlayan özgörtmeleň üstünlükleri besenýän üçin Allah Taala şükranlar etdi. Kaşan meçit toplumynyň şäherinde Makam Ibrahim adly ýer bar. Rowaýata görä şu ýerde Käbäniň gurulşy mahalynda Ibrahim peýgamber durupdyr. Häzirki döwürde bu ýerde gümmedi uly bolmadyk desga ýerleşýär. Hormatly prezident Hoda Serdar Berdimuhammedow hemde wekiliýetiň agdalary mukaddes Zemzem çeşmesinden suw içdiler. Hemde beýik bir wara doga dilegler etdiler. Soňra türkmen ziyaretçilary desuruny, ýagny say desuruny ýerine ýetirdiler. Ýagny Qur'anna ady geçýän Safa we Merwe depeleriniň arasynda 7 gedek aýlandylar. Saudy Arabistany paçalygynyň ýürüýte din wekili türkmen ziyaretçilerine desuruň aýratyndyklary bardy gurrun berdi. Soňra olar bu ýerde okumaly dogany gaýtaladylar. Bu desur tamamlanandan soň hormatly prezident bolup we ýanyňdaky adamlar iki rekat nifil namazyny okudylar. Şoň ýalamy bu ýerde umra hajy bilen baglanşykly ähli dep desurlar berjaýdylar. Saudy Arabistany paçalygynyň ýürüýte din wekili arkadagly serdarymyzyň kakasy, hajy arkadamyzyň haç bardyny berjaýdan mahaly oň ýanyna bolmak bagtynyň meýesser edenligini uly buýsanç bilen ýatlady. Şeýlelik bilen umra hajyň desurlary tamamlandy. Hormatly prezident bilen Saudy Arabistany paçalygyna sapar dowam edýär.
Şugun arkadağın himayeti arkadağlı serdarın soğudu. Çağaları şolsana paytatmadağı döwletler köşkünne terbiýelenenlere dabarly ýa-da doşurly. Odol habar berilişi ýaly döwlet başlymyzyň bu ýerde bolmagy köşkdäki çağalar üçin ýatdan çykmajak pursatlary öwrüli. Bayramçylyk şäheretine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň siyasi partiýalaryň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Çağalar bagtyar durmuşy ugruna ähli zerur şertleň döredilýänligi we özleriniň hemme taraplaryň alada bilen gurşalandygy üçin hormatly prezidentimide hemem gahrman arkadağymyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň belleýişi ýaly Türkmen jemgyýetine ähli çağalara deň göz bilen garalýar. Çağalyň saglygyny goramak işini mundan meýlekde kämilleşdirmek we ösdürmek, ösüp gelýän ýaş nesilliň saglygyny berkitmek, olary sagdyn durmuş ýörelgelerini işeň çekmek ýaly möhüm meseleler gahrman arkadağymyzyň kim işelik üns merkezine saklanýar. Şeýlelikde garaşdyr beýtarap Türkmenistanyň ýaşaşyk raýatlarynyň awadançylygyny üpçün etmekde ägurt uly netijeler gadananlygyny anam bilen aýtmak bolar. Häzirki döwürde ýurdumyzda ötüp gelýän ýaş nesilliň sagalaşykly ösüşi, bilim almaklary, boş wagtlaryny gyzykly we peýdaly geçirmekler üçin amatly şertler döredildi we oň degişli kanunçylyk bünyady taýýarlandy. Häzirki wagtda döwrüwap multimedia enzamlary bilen üpçün edilen ajaýyp sagalar, waglary we mektepler ýaş Türkmenistanlyň ygtyýarynadyr. Ýurdumyzda çağalyň täze bilimleri ele almaklary, dünýä garaýyşlaryny baýlaşdyrmaklary, ukyp başarnyklaryny amala aşyrmaklary, dörüjülük, beden terbiýe, sport bilen meşgullanmaklary, zähmete uýgunlaşmaklary üçin giň mümkinçilikler döredildi. Muň özi her bir çağanyň alada bilen gurşalmagyny öýsüne alýan we watanymyzyň geljek ötüşine münasip goşun goşak hemme taraplaryň bilimli, ruhy taýdan baý, berk bedenli ýaş nesilden kemale gelmegine gönükdirilen döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmeklerini öz beýan tapdy. Ýaş nesliň sagdyn ösmek ugruna ýurdumyza manaşyrlayan işler goýanyrjydyr. Bu abatda gahrman arkadağymydan başyny başlan özgörtmelerini häzirki döwürde hormatly prezident tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän we aýratyn berlerlikdir. Bu tutumly işleň çağalary gorumagyň halkara ünne hasam dawaranmagy buýsançydyr. Gahrman arkadağymyzyň adyny götergen Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça haýır sakabat gazmasynyň mümkinçiliklerinden şu neçeli haýır sakabat işleri giň ýerimde alınıp barylýar. Bu gazmaň alyp barýan işleriniň netijesinde gahrman arkadağymyz geçen ýylyň tom saýlaryna ýurdumyzyň welaýetlerine iş taparyna bolan wagtyna etrap gasahanalarynyň çağalar bölümlerine tez kömek awtologlaryny sowgat etdi. Olar häzirki wagtda halkymyzyň hyzmatyna şeýle-de gaýry goýulmasy tez lukmançylyk kömegini bermägini ýetlenen täze dekuçorlary bu işleň üstüne getirdi. 2021-nji ýylyň 1-nji iýunyny halkara çağalar goramak güni münasibetli gahrman arkadağymyz Enenin göçaganyň saglygyny goraýyş ölmek kliniki merkezine gurnulan dabaral çere gatnaşyp bu merkezde bejergelýän çağajyklaryň bir neçesi bilen söhbetleş boldy hemde bu ýerde bejergelýän dürli kesellerden ejir çekýän çağalary ýerli hunermenlerimiz tarapyndan tez wagtda hirurgiki bejerç amallary üstünlikli ýerine ýetirildi. 2022-nji ýylyň başynda Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýır sakabat gazmasynyň hasabyndan paýtagtymyzdaky Enenin göçaganyň saglygyny goraýyş ölmek klinik merkezine, Lewap vilayet Enenin göçaganyň saglygyny goraýyş merkezine, Mar vilayet çağalar hasahanasyna, dürli kesellerden ejir çekýän howanarlyga mätäç çağalary ýerli hunermenlerimiz tarapyndan hirurgiki bejerç amallary üstünlikli ýerine ýetirildi. Çağalan hirurgiki bejergiden soňky ýagdaýlary kanagatlanarly bolmagy bilen çağalan her biri degişli hasahanalardan nowatdaky dikeldiş bejergilerini alýarlar. Az salymdan çağalar sagdyn çağalan toparyna goşuljak dony çağalaryň nowatdaky gözegçilikden geçiren lukmanlar aýtdylar. Şu ýylyň may aýynyň başlaryna gahrman arkadağymyz Balkyn vilayetiniň Türkmenbaş şäher köpürli hasahanasyna iş sapary bilen bardy. Bu ýerde bejergelýän çağalara gaznan hasabyna operasiýa ediljekdigini aýtdy. Operasiýalar üstünlikli geçirildi.
Şüýlüň may aýynyň 18-ine Gahrman Arkadagymyz Aşgabatdaky Inanyň we çağanyň saglygyny goraşdyrma klinik merkezine bardy. Bu ýerde bejergelýän çağlara gazynyň hasabyna operasiýa ediljekdigi aýdyldy. Operasiýalar üstünlikli geçirildi. Munyň özi ýurtymyzda çağlaryň sağlaşykly ösüşine ýola goýmak hemde saglygyny goramak, berkitmek ugruna döwlet tarapyndan ýygyderli aladalar edilýänini hemde bu ýörelgeleň durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biri bolup durýanynyň anyk beýanyr. Yetilen belen sepetler paytagtymyzdaky Inanyň we çağanyň saglygyny goraşdyrma klinik merkezine geçirilen hoşarlyk maslahatynyň özündedir. Çykyşlarda adam saglygy, hususan çağlaryň saglygy, ýaş nesliň sagdyny ösmek üçin döwlet derejesinde edilýän aladalar üçin hormatly prezidentimize Gahrman Arkadagymyza alkyş sözleri beýan edildi. Ýurdumyz öz ýaşajy gaýetler üçin amatly durmuş şertlerini öpçün etmekde. Ýokary jogapkärçiligini iş ýüzüne dünýä äşgär edýär. Döwlet siýasatyna halkymyzyň gadymdan gelýän insan-perwerlik ýörelgeleri, ruhy mutlaklary we jemgyýetimiziň oňyn garaýşlary hemde paýhasly durmuş tejribeleri öz beýana tapýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe bu asyrly desurlar münasip dowam etdirilýär. Täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Ýaşajy gaýetleň rywajlygy olaň sağlaşykly ösmegi, sağlıklaryny berkitmek, ýokary hili bilim almak mümkinçiligine eýe bolmak ýörelgeleri, hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğrudur. Çağlar baradaky aladalar üçin çäre gatnaşyjylar Arkadagy serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Çäksiz berdiň maňa, bak minnetdar men saňa. Öňüňe jany watanym Türkmenistan. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nartaş Nurmuradowa. Meniň 5 ýaşly oglumy şu ýylyň may aýynda Lukman Arkadagymyzyň adyny göterýän howanarlyga mätäş çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gannasyndan bejerli geçirili. Biz muňa diýsen begenýäris. Çağajymyň operasiýasy şowly geçdi. Men Gahrman Arkadagymyza we Arkadagy serdarymyza öz ene ýüregimden sag bolsun aýdýaryn. Goý Gahrman Arkadagymyzyň we Arkadagy serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri mundan meýlägen rowaj alsyn. Sawal atamja. Ýurdumyzda el-ýurt bähbetli işlerini amala aşyrmany başlanyp geçirilýän hoşallyk maslahatlaryna ýokary ruhy bilen maksus bolýar. Olar ýurdumyzyň ähli ugrlardaky ösüşleriniň öz boşly beýanyny urlýar. Gahrman Arkadagymyzyň daşuwy topragyna amala aşyran müwärrik iş taparynyň şäklerini Türkmen Owa Hojalygy Institutyna gelmegi. Owa hojalygy ilmini mundan meýlekde ösürmek we okutmagyň täze usullary, bilim ulgamyna sanly ulgamy ornaşdyrmagyň, şeýle hem Owa senat toplumynyň ähli ugrlary boýunça zerur bolan ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagyň meseleleri boýunça pikir alşmagy, bu ýokary okuw mektebiniň professor muallimlarynyň Bagtyar Talip ýaşlarynyň buýsanjyny hasy goşulandyrdy. Şu münasibetli Türkmen Owa Hojalygy Institutyna geçirilen hoşallyk maslahaty işin betlenni. Hoşallyk maslahatyna oňa gatnaşyjylar ýurdumyzda ilim bilimi ösürmek, dünýä derejesine çykarmak barada diýen aladalar üçin Gahrman Arkadagymyza, hemem Arkadagyly serdarymyza alkyş döwlerini aýtdylar. Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisiniň, Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň kärdisler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna alkyş dedi. Şöhrat dedi Arkadagyly serdarymyza atly hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň dünýä nutgalyk şanly ösüşleri asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip, kämil dereje ýetirilen milli ýörelgelerimiziň münasip dowam etdirilýändigi halkymyzyň Gahrman Arkadagyly serdarymyda we izid watanmyda bolan buýsanjymyzyň hemde hormatymyzyň belent derejeleri göterilýändigi barada giňişleýin gurrun etdiler. Maslahata gatnaşyjylar Türkmen halysynyň dünýädäki awraýynyň has belende göterilmek ugruna edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler.
Türkmen hali döwlet birleşigi tarapyndan geçirilen hoşallyk matlagyna da işen häsiýet maksud boldy. Her bir göýülne halkymyzyň milli medeniýeti, ykbaly ýerleşdirilen türkmen hallary müňlerçe ýyllardan bäri dünýäni haýrana goýup gelýär. Ýene mamalarymyz gözaşyny gadymyetden alqaýtýan hallara salynan nagyşlaryň asyl nusgatyny ýitirmän, nesillerden nesillere geçirip bagtyarlyk döwrümide ýetiripdirler. Matlagda gatnaşylar nepi sungaty ykbalyny baglap bu ajaýyp sungatyň kämilleşmegine munasyp goşandyny goşan Ustad Halçy, oğul gerek Berdimuhammedowany Türkmenistanyň at gazanan halçysy ýene hormatly adamy nasyp bolmagy bilen tüýsürekden gutlap, işlerini mundan meýläge üstünliklen kimra bolmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Şugun asırlı däwe görä paýtagtymyzda hemem tutuş ýurdumyzda çağlary goraman halkary münasibetli bayramçylyk dawralar geçirildi. Bu bayramyň milli tenamamyzdaky bayramçylyklaryň hatyryna girdilmegi Türkmenistanda ösüp gelýän ýaş nesilleň hemme tarapyny arada bilen gorşulanyň şeýle hem watanymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden çağlaryň hukuklar baradaky konvensiýasyna tasdiklanan esasy ulary ygrar aýdyň beýanlary. Çağlar goraman halkary günniň dawaralary Ahal ulaýatyna da has belenten toýlandy. Ahal ulaýat çağlar tagalş we dikeldiş merkezine terilenýän çağlara gahrman arkadagymyň we arkadagly terdarmyň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Dawraň dowamy sunudy saatlarynyň joşgyny aýdym saallary bilen dowam etdi. Aýdym saallarda bagtyar çağlaryň, ýerkany durmuşyň, diýarmyň tebigat gözelliginiň kimde gahrman arkadagymyň we arkadagly terdarmyň sakawatly işleriniň watby öz beýan tapdy. Çağlar öýleriniň päkide çağa kalplaryndan gahrman arkadagymyda we arkadagly terdarmyda joşup çykýan alkyş dillerini beýan etdiler. Bu ýüzden çağlar diňjaş merkezine geçirilen bayramçylyk dawrasy hem üren täsirli boldy. Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdym saatlarda we şadyan tantlarda parahatçylygyň, çağlaryň ähli itlik arzuwlarynyň hasyl bolýan ýurdu bolan garaşdy. Baky bir tarap watanymyň, hormatly prezidentimiň ýurt we dünýä ähmiýetli amala aşyrýan sakawatly işleriniň hemde tebigat gözelliginiň wasby öz çeper beýan tapdy. Surat çekmek boýunça guralan bätleşikler aýratyn öňüne çekiji boldy. Dawralar diýarmyň bagtyar çağalyň watanlygyna bolan buýsany artdyrdy. Ustatlyk bilen ýerine ýetirilen hoşawatly çykyşlarda, aýdym saatlarda, tantlarda, lawly okulan goşgularda garaşdy. Baky bir tarap watanymyň, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne halkymyzy ödeşleň belent ýoly bilen ynamly öň alyp barýan hormatly prezidentimiň bagtyar çağalyň hemde dost ogonlygyň wasby ýetirildi. Çağlar goraman halkary günü münasibetli Ahal ulaýatyna geçirilen dawralary idi çağlara söýgüniň hemde buýsanjyň egzilmeýänliginiň ýene-de bir aýdyň şaýatnamasy boldy. Balkan vilayetinde de çağlar goraman halkara günü gatdan çykmajak dawralara betlenip ýokary ruhlenlikde belenip geçirildi. Esasy bayramçylyk dawrasy vilayet kitapxanasynyň öňündäki meýdançada şadyan körpelin gatnaşmagyna aýdym saatly şu ulany çäre bilen dowam etdi. Bagtyar çağlaryň adyna aýdylan gutluklar dawranyň şowkuny hasam arşa ötürdi. Dawrada körpelin köp taraply tebigy zekin başardyklaryny ösürmekde ula aladalar edýän arkadagy serdarymyň adyna buýsançly alkyşlar joş ýanglandy. Awada milli siýasatçylyk zowlugynaky elem goşur, deňiz merjeni we jadyly kenar atly oýun attraksiony seligäh diňjaş toplumlaryna geçirilen bayramçylyk dawrasynyň şatlyk şowkuny ýetik boldy. Bagtly çağlyk wasp edýän aýdymlar halk erteklerinden janlandyrylan keşipleri körpelin ruhlenlikine hasam arşa ötürdi. Bayramçylyk münasibetli vilayet merkezindäki Altyn Nur çağlar diňjaş merkezine geçirilen aýdym saatly meden çäresi ýokary ruhlenlikle beslendi. Bagtyar körpelin ýerine ýetiren buýsançly çykyşlaryna arkadagy serdarmyň çağlar barada amal aşyrýan beýik işleri özüniň aýdyň beýany tapdy. Balkan vilayet döwlet drama teatrynyň sahna usatlarynyň bayramçylyk münasibetli täze sahna oýunlary bagtyar çağlara ýatdan çykmajak täsirler gallardy. Körpelin vilayet kitapxanasyna eden gezelişleri hasam täsirli boldy. Balkan vilayet enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine hemen Balkan awa şäherindäki 1-nji saglyk oýunyna geçirilen bayramçylyk dawralary çağlar goraman halkara gününe başlandy. Balkan awa şäherindäki saglygy dekeldiş okuw terbiýeçilik toplumyna bolan dawra da aýratyn şatlyga betlendi. Çağlara gahrman arkadagy serdarymyň ýürütü sowgatlarynyň goşulmagy dawranyň iň täsirli pursatlaryna urildi. Çağlar goraman halkara günüň dawralary Balkan vilayatynyň ähli ýerlerine ýokary gurumçylykly bellenip geçirildi.
Daşow dolaýtynda da çağalar goraman halkary un münasibetli dürli bayramçylyk şäherleri ýokary ruh bolentlige ýa boldy. Daşow şäherine hemde welaýatyň etraplaryna şanly tene münasibetli geçirilen bayramçylyk şäherleri çağalaryň gowun uşlaryna arşa götürdi. Şeýle dawralan biri welaýat kitapxanatynyň öňündäki bayramçylyk meýdançadyna geçirildi. Şäheriň bu ajaýyp günjeginde çağalyň şadyan gülküleri belentden ýanglandy. Çygyşlarda Bagtyar çağalyň mekany bolan berqarar döwletimizden ony höküm türýän Agdybirliň kimde jebitliň wasby belentden ýetirildi. Bu ýerde ýanglanan aýdym taýlar egzilmeýän joşgunly tantlar uzak wagtlap göwünlere galkynç baýlady. Çağalar goraman halkary un münasibetli welaýatyň etraplaryna da aýdym taýly bayramçylyk dawaralary geçirildi. Dawara gatnaşan ruhlen çağalyň ýerini ýetiren aýdym taýlaryna, oğudan tantlaryna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwri, halkyň arkadagly zamanaty ýeli, Bagtyar çağalyk wasp edildi. Döredilen şu ajaýyp mümkinçilikler üçin çağalar gahrman arkadagymyda we arkadagly terdarmyda öýleriniň çağa kalbyndan çykýan alkyşlaryny aýtdylar. Daşow şäherindäki taryh ülkany öwrenş muzeýini guralan gedelenç körpelerde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Bayramçylyk şäherleriniň iň täsirli portretlarynyň biri körpeleň Daşow şäherindäki welaýat kitapxanatynyň guralan gedelençden ibarat boldy. Şanly tene münasibetli Nur Muhammed Annali wadynyň döwlet aly drama teatrynyň sahna ustatlarynyň taýýarlanan gülküli sahna oýunlary körpelerde aýratyn gyzyklanma döretdi. Bayramçylyk dawralarynyň dowamyna körpelere hormatly prezidentimiň sowgatlarynyň gowşurulmagy täsirli portretlara baý boldy. Güneşli diyarmydy Bagtyar çağalyň mekanyny urýan arkadagly serdarmyda alkyş we hoşallyk sözleri beýan edildi. Çağalar goraman halkary gününe bagışlanyp geçirilen bayramçylyk çäreleri ülkemiziň Lewap welaýatyna da ulan gurşap alyndy. Şany sene münasibetli ýürekleriň joşguny, bagtyarlyk mukamy, şat çağalan gülküsi gurşap alýar ülkemi atly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Truwaşdan aýdym sadyň hoş owazyna beslenen dawaranyň dowamyndan berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormatly prezidentimiň rowaj işlerini, ýurdumyzyň şanly ösüşlerini, Bagtyar çağalygy, ülkemiziň tebigat gözelliklerini taryplayan joşguny aýdymlar belentlerden belent ýanglandy. Pek arzuwlardan ganatlanýan çağı dünýäsi durmuşymyzyň bedegi, maşgalanyň boýsanjy hemem guwanjy, döwletimiziň baýlygydyr. Şadyan çağı gülküsi biziň durmuşymyzy gözelleşdirýän, aqballary joşgun berip aýratyn rowuş çaýýan. Ýaş nesli il günümizde watanymyza hormatly prezidentimize wepaly, watançylyk ruhyna terbiýelep ýetişdirmek bolsa, ýurdumyzyň her bir raýatynyň mukaddes borçydyr. Şanly sene münasibetli Lewap welaýat çağalar öýüne hemem Lewap welaýat saglygy dikeldiş okuw terbiýetçilik toplumyna bilim we terbiýe alýan körpenesi Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäç çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasyndan arkadagyň himayeti, arkadagy serdaryň sowgady gowşaryldy. Lewap welaýatynyň döwlet sady drama teatryna ýartulak ady bilen sahnalaşdyrylan sahna oýuny körpeler tarapyndan şowkunly garşy alyndy. Lewap welaýat kitapxanasyna guralan gedelençem özüniň täsirli bilen tapawutlandy. Türkmenistan bagtly çağalyň ülkesi ady bilen guralan aýdym sady çykyşlar ruh belent ýaş nesliniň zamanamyzyň belent maksatly ösüşlerini, körpe raýatlarymyz üçin döwlet tarapyndan edilýän aladalary, okumak, bilim almak, döretmek, eşletli durmuşymyzyň köýdürini görüp ýaşamak üçin döredilýän giň mümkinçilikleri buýsanjy, şeýle-de çuňur hoşallyk bolup ýyda çykdy. Bayramçylyk gününe körpe raýatlarymyz Lewap welaýatynyň taryhy we ülkany öwrenş muzeýine gedelençde bolurlar. Bayramçylyk çäresine gatnaşyjylar ýurdumyzda ýaş nesil hakyna edilýän deňsiz taýsiz taýgarlar üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine giňden belenilýän çağlar goraman halkara güni münasibetli giňden ýaýwanlanan dawraly meden köpçülik çäreleri Mary welaýatyna da ýokary gurumçylykly geçirilip, ol ýurdumyzda Bagtyar geljegimiz bolan ýaş nesilniň eksilmezi mähir söýgü bilen gurşulýanynyň aýdyň beýanyna urildi. Mary welaýatynyň saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumyna Mary welaýat kitapxanasynyň öňündäki giň meýdançada Mary şäherindäki Bagtyarlyk selgäkine ýol öten etrafyndaky Bagtyarlyk şowlaty çağlar dinjal meýdançasyna Mary şäherindäki bagyt köşkü toý mekanyna welaýat çağlar öýüne, çağlar baglaryna, Mary şäherindäki ýüpek ýoly sowda we meden dinjal merkeziniň çağlar üçin ýetlenen oýun bölümine geçirilen dawaral çäreler we Marynyň Kemen adyna döwlet drama teatryna görkezilen sahna oýunlar Bagtyar çağlaryň şatlygyny goşulandyryp olaň çağı dünýäsine eksilmejek şatlyk paýlady. Dawaralarda körpeleň pek kalplarynyň joşup çykýan aýdymlar berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüne
şahyny wasp edýän tanslar Bagtyar Netilläň rowşan geljegi barada uly aladalar edýän arka dagly serdarmyda ulan mehir söýgüleri we alkyş sözleri bolup ýanlandy. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna ýokary ruhlantyga beslenip geçirilen bu bayramçylyk däwrelerini Bagtyar Netilläň arka dagly serdarmydy edýdi watanymyzy we bagtly çağly wasp edýän joşgunly çykyşlary, şirnawazly aýdymlary uzuklary ýaňsalyp täze döwrümizin ajaýyp mukamlary bolup göwnleri joşdurdy. Bugünkü bayramçylyk gününe çağlary hormatly prezidentimizin adyna sowgatlaryň we süýji kökü önümleriniň däwreli ýagdaýda gowşurulmagym, ýurdumyzyň gulgunçolary bolan körpejeliň bayramçylyk şatlygyna şatlyk goşup, uluň edýdi watanymyza we arka dagly serdarmyza bolan bu ýytançdyr söýgülerini hasam artyrdy. Çağlar goruman halkara gününe başlanyp welaýatyň dörli künjeklerine geçirilen bayramçylyk däwreleri oňa gatnaşan Bagtyar Netillerde uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly täsirler gallardy. Çağlar goruman halkara günü münasibetli Saglyk goraş we derman senaty ministrliginiň UNICEF-iň ýurdumyzdaky wekilhanasy bilen bilelikde Bilim, içeri işler, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň Aşyk we Şeker häkimleriniň ýaşlar uramasynyň merkezi geňişliň denallar uramasynyň siýasy partiýasynyň ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň çağlar merkezleriniň guramagyna geçirilen çäreler ýokary ruhlantyga beslenýär. Diýarymyzda durmuşa geçirilýän giň möçörli çäreler ýaş nesilleň himmet tarappynyň we sağlaşykly ötüşine gönükdirilýär. Munyň özü gahrman arkadan başına başlan häzirki döwürde hormatly prezidentimizin kesitlerini wezipeleriniň esasyny düzgän hemme taraplaryny bilimli, ruhy taýdan baý, berk bedenli watanymyzyň mundan eýlegim güllep esmegine münasip goşun goşma ukyply ýaşlary kemale getirmek hakynda edilýän işleň aýdyň netijesidir. Paýtatymyzda giňden ýewalanlaryň bayramçylyk çäreleri Bagtyar çağlyk ajaýyp durmuş üçin hormatly prezidentimize hoşallygyň öz boşly beýanyna urildi. Şatlyk şowkyna beslenen çäreler çağlar üçin aýratyn ähmiýetli boldy. Bayramçylyk çäreleriniň ýokary ruhlantyga beslenmegi watanymyzda Bagtyar çağlyň höküm sürýändigini görkezdi. Döwletimizde erginsiz alada edilmegi netijesinde ýurdumyzda ýaşaýyşda möhüm ähmiýete eýe bolan çağlyk wagtda eler tutulýan ugurlary amalaşdyrmakda we ýaş nesliň sağlaşykly ösüşi üçin zerur şertler döredildi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çağanyň hukuklary baradaky konwensiýasyny tasdiklap, tutuş dünýä derejesinde öz ýaş raýatlarynyň ýaşaýyşynyň ýokary hilli bolmagyny öpçün etmek bilen bagly meseleleri ören jogapkärli çemeleşýändigini görkezip, häzirki wagtda döwletiň durmuşyna we işindäki bu wajyp ähmiýetli ugurdy ajaýyp üstünliklere eýe bolýar. Yetilýän belen sepetleri bayramçylyk çäreleriniň içinden şargaç bolup geçdi. Bagtyar çağlyk üçin hormatly prezidentimiziň adyna aýdylan alkyşlar, ýanglanan aýdymlar hoşallygyň senasyna urildi. Ruhlantyga beslenen däwreler çağlar baradaky döwlet derejesindäki aladalan rowaşlanýandygyny görkezdi. Melim bolşýaly Türkmenistanyň çağanyň erki ösüşini we mektebe taýýarlygyny ösdürmek wagtda 2020-2025-nji ýyllarda mektebe çene çağlar edareleriniň işini kämilleşdirmek maksatnamasyny tasdiklamak hakynda karar degişli ugurda işleň ýokary netijesini öpçün edýär. Ýaş nesilleri halkymyzyň ruhy, ahlak gymmatlyklarynyň ruhyny terbiýelemek häzirki döwürde öňde durýan möhüm wezipelerden biridir. Türkmenistan çağalyň dowly derejeli hem sağlaşykly ösüşi bilen baglanşykly meselelere jogapkärçilikli çemeleşýär we olaň hukuklaryny we bähitlerini goramak jemgyýetiň hem döwletimiziň esasy alada hökmüne aglan edildi. Bayramçylyk çäreleri watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşleriniň hormatly prezidentimiziň eýil ýurt bähitli işleriniň üstünliklere beslenýändiginiň öz boşly däwrelenmesidir. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 1-nji iýulna saat 20-den 2-nji iýulna saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışdyryň. Balykyn welaýatyna Azkemburt Xoruk Demiralk Gunmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenar ýaky etraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna Azburt Xoruk Demiralk Gunmatardan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwser. Howa ýejetine 19-24 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar.
Marı vilayetinde az bulut goýaryp Temiraly Kunnordan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 17-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap vilayetinde az bulut goýaryp Temiraly Kunnordan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 19-24 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşoğlu vilayetinde az bulut goýaryp Temiraly Kunmatardan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 18-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulut goýaryp Temiraly Kunmatardan tezligi sekundda 7-9 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 19-21 gradus maýl, gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Şeýlede ýurdumda boýunça iýun aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Edil watandaşlar tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden goranmagy, şerekeme häzirki wagtda howada tozan börekçikleriň qadadan 5 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bileýek, oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňe maslahat berýäs. Mehriban ilaşary, bulary berja etseňiz, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary peşiňizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär esenýär. Ähli ötüşleň ödününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýdir. Hoş sag bolyň, edil ilaşary.